Täzeliklerden habarsyz galma bize agza bol. Täzeliklerden habarsyz galma bize agza bol. Salowmalikim, men Döwran, Habarsyz galma gepleşiginiň 97-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ilki bilen-ä ýetip gelen on bir aýyň soltany Remezan aýyňyz bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Allajan hemme doga dilegleriňiz kabul bolsun. We täzeliklere başlamamyzdan ozal kiçiräjik intro bu bölümde bet klipler bar we bombiçeskiý konkurs bar telefonlar howada uçup ýör we Döwletjanam uruşýar onda näme başladyk. Köpüňiz-ä bilýänsiňiz dostlar Döwletjan Ýagşymyradow iň gowy ligalaň biri Bellatorda Amerikada uruşýar we aprel aýynyň dokuzyna boýy bolmalydy we bolmady bu nä bolmady diýenleriňizem bardyr araňyzda on altysyna süýşürildi ýagny biz on ýedisine geçemizde daňdan bolýar onda näme nesip bolsa on ýedisine hemmämiz Döwletjany gollaýas diňe üstünlik diňe ýeňiş. Kliplerimize başlaýas Myrat Öwez bilen goýma derde Myrat bratok öňki stiliňde aýdypsyň gaty gowy bolupdyr hemmämiz gowy gördük aýdymy. Goýma meni derde Sende gitdi ýüregim Baka baka sende Gel näzim çeke çeke günde Goýma meni derde Sende gitdi ýüregim Baka baka sende Gel näzim çeke çeke günde Goýma meni derde. Rasim Geldiýewden unutmaryn. Arada ýitip ýitip gowy zatlar hödürleýär. Unutmadym sen unutsaňda Unutmadym geçen günlerimizi Unutmadym unudamok seni Unutmaryn seni unutmaryn. Indiki täze klip Mekan Annaýewden Iki ýürek aýryldy. Geçmesede günüm sensiz hijem Unudar ýüregim geçip gün gijem. Iki ýürek aýryldy bir birinden Söýen ýürek aglar söýmedik nirden Geçmesede günüm sensiz hijem Unudar ýüregim geçip gün gijem. Dostlar, ýekeje minut wagtyňyzy alaýyn, Jeýtunur gel. Dostlar, men sizi bu gün La Blaise atly gözellik salonyma myhman edýän. Bäri gyzlaryň halaýan ýeri. Make-up hyzmatymyz we minikýur hyzmatymyzam bar. Salon diňe gyzlar üçin diýip pikir etmäň. Oglanlar, gyzlar bärde bizde tatu hyzmatymyzam bar. Tatu urdurjak bolsaňyz size garaşýas. Bärde biziň permanentny makiýaž, naraşiwaniýe resnic, ýagny diýenimizde gaş we kirpik hyzmatlarymyz. Belläp geçeýin, aýratyn günleriňizde, toýly günleriňizde biziň hyzmatlarymyzdan peýdalanyp bilersiňiz. Meýkap, gaş, dyrnak hemme hyzmatlarymyzam bar. Isleseňiz biz bararys. Eldar Ahmedow bilen Gülälek Gulmyradowa täze klip hödürläpdir. Ýalňyşmasam kinodaky sahnalar. Seni nädip taparyn, eý perizadym? Nirelerde mekanyň, bilmedim adyň. Seni nädip taparyn, eý perizadym? Nirelerde mekanyň, bilmedim adyň. Gördüm onuň ýüzüni, gözleri. Indiki klip Timatidan. Timati. Ýo ýo oýun etýän. Timatä meňzeýär sypatam, aýdyşam, saçam. Lonely. Talisman. Ýene bir täze klip DJ Begadan Ýyldyzly gije oduň başynda hem türkçe hem türkmençe aýdym aýdypdyr. Ýaraly ýaraly ýüregim Soragly soragly dilegim Ýaraly ýaraly ýüregim Ýaraly Ho-oh. Dostlar indi bolsa geldik ullakan bam bombiçki konkursymyza. Baýraklar 5 sany telefon, 5 sanam pul baýragymyz. Galaxy A51, Galaxy A31, Galaxy A11 we Redmi 10. Iň gowy telefonlaryň, iň owadan telefonlaryň biri we ýene bir telefon Redmi 9. Şertler öňküňkilik dostlar aňsatjak. Ýene bir gezek öwredeýin, Media TM kanalyna basýaňyz, saga, saga süýşýäňiz, kanallara gelýäňiz biziň partnýorlarymyza, ýagny sponsorlarymyza agza bolýaňyz we şu bölüme laýk basýaňyz, aşakda teswir ýazyp, teswiriň soňuna hökmany suratda konkurs diýip ýazýaňyz we üçünji şertimiz ýok, şujagaz şertler bar, hemmäňize udaçi! Üstünlik arzuw edýän. Dostlar hemde size gowja bir life hack. Konkursa gatnaşdyňyz-a şu wagt hawa. Ejeňiziňkiden, kakaňyzkydan, jigiňizkiden olaryň telefonlaryny alyp gatnaşyň şertleri ýerine ýetiriň şansyňyz artar. Nesip bolsa sen torsuň. MP 3 şagajyklarymyza gelemizde çagalaň hory Ýarmezan aýdypdyrlar. Ýokarda bir aý bar, ujy gyzyl ýaý bar, Pygamberiň saçagynda bize goýlan paý bar. Ýarmedanyň aýlary, geçer gider baýlary, Merediň on dördüne, ýagty saçar aýlary. Ýarmedan! Geldik indi YouTube täzeliklerimize. Sahna arkasy gepleşigimiz Jeýtnuryň täze klipine myhman boldy. Şu ýerden geçip görüp bilersiňiz. We size sahna arkasyndan doly doly pursatlary hödürläris. Hromakey, hromakey otagy bolýar. Şo nirä gitdiň sen a wapşe kelläň gitdimi nämäň indi nämäniň oglany indi şu zat bolmaly. Ýene bir YouTube täzelik Jeýhun TV-den Türkmenabat, ýagny Çärjewdäki täze gurlan metjide gezelenç. Biz siziň ähliňizi kanalymyzda hoş gördük. Gadyrly ildeşler, ine biziň geçen sanlarymyzda şäherimiziň dürli ýerlerine gezelenjimizi, syýahatymyzy gurduk. Geldi indi iň gowy şagajyklarymyzyň biri köneleri ýatlar şagajygymyza halypa bagşymyz Akyş Saparowdan ýol Giderdim bu ýollar belentli pesli. Giderdim bu ýollar belentli-pesli, Käte säginip men, käte höwesli. Aýdyp bilmersiň, diýip bilmersiň, Aýdyp bilmersiň, diýip bilmersiň. Ellerimde barym, gollarym bagly, Aýdyp bilmen agzym, synamda dagly. Ellerimde barym, gollarym bagly, Aýdyp bilmen agzym, synamda dagly. Ýene bir köneleri ýatlaly Nury Hudaýgulyýew Aýly agşam. Aglaýalam aýdym sazam alkyş etse owazam Aýly agşam aý gördüm gaýyp boldy bu derdim. Hany sen, hany soltany sen, Adyňa men gurban. Seniň sapaň üçin, seniň wepaň üçin, Ölsem etmen arman. Seniň sapaň üçin, seniň wepaň üçin, Ölsem etmen arman. Indi geldik siziň gowy görýän şagajyklaryňyzyň biri teswirleri okamaly şagajygymyza. Geçenki bölümde birinji teswir ýazan Ruslan dostumyz ýöne birlik goýupdyr ýagny san goýupdyr başynda-da aýdypdyk şert şertdir birlik smaýlik goýmak bolanok hökman suratda bir zatlar ýazmaly men birinji salam ýazmaly diýipdik, ýagny adalatsyzlyk bolmamagy üçin ikinji ýa berýäs, Bägül gülleri men birinji diýipdir. Bize Mediatm instagramdan ýazyp bilersiň. Gyzyklyja teswir ýazyp ikinji baýragy gazanan Aýnur Rejepowa girjek dälä girjekgä internede girjekgä döwran alyp barmasa Mediatmany görjekgä diýipdir 46 sanam laýk alypdyr we baýragyň eýesi bolupdyr Mediatm instagrama ýazyp bilersiň. Gülmeye değer şeýle diýipdir. Doglan günümiň gutlamak meniň üçinem iň zerur zatlar Jeýtilur uzak ýaşaň iň gowja zatlary abraýly üstünlikli durmuş arzuw edýäs Mediatama bet diýipdir. Botyr Jomartow şeýle diýipdir. On bir diýip şeýdipdir men türkmen kardaşlarga assalam. Babamyrat Jumaýew şeýle diýipdir. Priwet iz Täjigistan. Täjigistandaky we täjigistanlylara salam. Aýşirin Gaýgysyzowna şeýle diýipdir. Döwranyň hereketlerini göräýdä oçün simpatiçnyý diýipdir. On sanam laýk alypdyr. Rahmet Meredow şeýle diýipdir, Ýüz men öz-özümi gutlaýan birinji gezek ilk ýüze girdim. Hemişe dört ýüzden soň kommentariýa ýazýan. Golaýlaşýan özä nesip bolsa birinji bolaýyn diýipdir. Nesip bolsa. Salyh Amangeldiýew şeýle diýipdir, Habarsyz galma gepleşigiň geçenki saparky sany çözdi. Indi geljek täzeliklere garaşýas. Media TM işgärlerine üstünlik hemraňyz bolsun. Rahman Gaýgysyzow şeýle diýipdir, Ejem maňa şeý diýdi, Media TM-a gir diýdi, eger birinji bolaýsaň, on manadyň ber diýdi diýipdir. Ol ýazypdyr. Dostlar konkursa gatnaşdyňyz dämi? Türkmeniň bir sözi bar, ýatyk galandan atyk gal. Ýatan öküze iým ýok diýip gidip barýar diýip. Karoçi şansyňyzy sypdyrmaň gatnaşyň nesip bolsa iň ihtiýajy bolan adama çykar. Baýraklar we bölümiň soňuna geldik dostlar iň esasy zat özüňize gowja serediň hoş hoş sag boluň hemmäňiz udaçi. Salowaleýkim men Salowaleýkim men Döwran we täzeliklerimize başlamamyzdan ozal baş. Öý Mejetim öçük dur. Täzeden polny täze. Nädýäň diýim şu zatlara seret. Şu zatlara seret-dä Döwran. Şu zatlara seret-ä men yzyma nädip göreýin sen görmeli ony. Menem diýen şu ýerden bir şöhle ýok. Organizatoryň biri diýip otyň organizatorlaryň biri diýmäge gerek däl. Men nä uruşyp gördümmi gidip. Bu näme çykmady diýendiňiz. Badyr araňyz on altysyna süýşürildi diýeýin hä? Şeýdip şeýdip aýdaýaly o gaňsat. Ýo diýeýin. Ýo diýip meniň obraz berişim şol. Gowy däl boldy bir gezek. Daway daway. Balaňy alyp aýlandyň-la Istanbulda. Ýok. Stile goşýar. Bir ýerden uçurylana meňzeýär. A 51, A 31, A 11 we Redmi 10 iň owadan telefonlaryň biri. Ýene bir tel dur, ýene bir telefon. Ýokarda bir aý bar. Maňa-da pul ugrasalar aýyp beräý. Aýt sen şony aýt ugradarlar pul men bank hasabymy goýjak bol aýt. Ýokarda bir aý bar, ujy gyzyl ýaý bar. Pygamberiň saçagynda bize goýlan paý bar. Aş aş ýok eýýäm. Bizä sizi baý gördük, işiňizde aý gördük, altyn bilen apardyk, kümüş bilen gopardyk. Niştek niştek.